Assalamu alaykum uzakdaki ýakynymyň uzakdaky we ýakyndaky tomaşaçylary. Ine biz şu gün ýagny 2025-nji ýylyň 8-nji may güni Taşoğlu vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň Asyr Kakabaýew geňeşliginde Şirwan zawod owasyna. Ine biz häzir Täsim Radowyň ýagmyr agymynyň döwletli ojagyna geldik. Bugün şu Agdyr maşgalada şu döwletli ojakda Bayram täskelini jemet ödüniň şanyny 60 ýaşynyň toýuny toýlaýar. Bayram täskelini jemedi bugünkü şanly güni bilen 60 ýaş toýu bilen Häzir Kuwatlar Russiýa Federasiýasyndaky Ediz ogullary Edizjan şeýle-de Mehriban gelini Gulli tüý sürekden mehirli utlaýarlar. Bidem Ediz ogulynyň Gulli geliniň Bayram täskelini jemeden adyna ýollan gyzgyn salamly sözlerini, arzularyny şeýle-de sowgatlaryny aldyk. Täsim Radowyň döwletli ojagyna geldik. Owadan fursatlary Jeyhun Production'yň kameralary arkaly siz mehribanlar bilen paýlaşýarsyz. Bu uzakdaky ýakynym, bu Jeyhun Production. Tasga yazasın mı? Kulağın doğulanı mı? Yani uzak olsun. Ediz oğlum Ediz'in adından şeyde de gelinin Gülli'nin adından. İyiyim bu vardı burası. Öyle uzak olsun. Altımın harekin tasavkanı değil. Tavrının tedin gıdıklaŋydy görýän, tedin agtyklaŋydy, çoğurklaŋydy söýýän. Oglanymyň Edizjan, Öwezjan, Güllim, Mehrim, Medine agtygym. Tavrın Allah ýaşa. Mamas ýaşyňyň bolsun. Allah'tan görjen gowy bolsun. Biziň aramyzda helmi damy başyňdyk bolsun. Can sağ ol. Gelce sağ ol. Siz de sağ olsun diyen minnetdarlığımı bildiren de olan. Sağ olun işen, işiniz düzsülük senin. Koca yaşın diyen olsun. Udak yaşan göreceğin o olsun artık çoğuluk. Hemen söylemek nesip ettirdin. Udağından olup yaşan. Dastavka geldi sağ olun. Alak koca yaşın diyen olsun. Udak yaşan. Göreceğin o olsun. İşlerini müdahame üstülük yarın olsun. Oğul gıydan ağıtıklaŋa şolaň bagtyna gowanyp ýaşa. Amin. Ýene kelerçede oturmak nesip ettin. Ýegen hawal padarkaň, taňry ýalkadyn. Hay netip bol hezilet bir ýert manadyr. Sen aňarda syýom kadreti oturup. Hawal taňar kadyn. Işleň ötürlük ýegen. Sen hawal tamam gadan. Okuza ýaşyň diýen udak gaşa. Amin. Taýgyny taýan çykyn. Okuza ýaşyň bolsun. Allah sen görüwliň ýaşyny bersin. Saçaň hemije dol bolsun. Canım sağ olsun. Sağlıkla, ağırtıkla ovanıp yaşa. Gülörüydün solmasın. Sağ olun. Bunun yalı toylan köpüsünü görmek, şunu yalı doğru saçakta oturmak hemişe nesip etsin. Sağ olun. İşlerine de üstünlük. Bence doğulan günün kutlu olsun. Sağ olun. Saçakla doğulu olsun. Ağırtıkların arasında gülü oynap yaşa. Sağ olun. Dokuz aylap böwresini götürün İce delmesini dünya getirin Bağlan kuzuyum deyip bağrına basın İce delme arzularına yetirin Gül yüzünde Allah'ın nuru var ece Her sözümde mehriman var ece Dünya dursun sen dur mehriban ece Allah'ım bolsun mudan sana yar ece